Hemme jaňda salam gaýdynlar ýany köýnüň biçilşini goýaý diýen gaýdylar üçin bugün ýany köýnüň biçilşini görkezýän. Ine kilendimin boyu 1.50, men üstüne 10 cm zapas bilen 1.67 boyuny belledim. Egin 38, 2 bölseň 19, üstüne 2 cm goşup arkada 20 belleýän, öňde bolsa 20. Näme üçin arkada 20 diýseňiz 1 cm arka tikin üçin goýan. Bu ýerde bolsa ikisiniň hem egini şeýlece birikdirýän we arkada 2 cm, öňde bolsa 2 cm şeýlece 2 cm düşýän. Sonra ina berde arka witiçkasyny belleýän bil beýikligini ölçeýär. Bil beýikliginiň deňinden 3 cm witiçkan hakyna aýrýarsylar. Zamak takjak ýerinde hem bil oýulyp çyk owadan oturýar. Köp kişi ýanyda arka tikine denok, men ýöne arka tikini owadan görýän. Bu ýerde bolsa ýanky bellen 21 cm birikdirip çykýar näkawla gönjedim. Öňde de edil şolar ýalyk ýanky belligeden 20 cm şeýle näka bilen birikdirip çykýar. Her tarafına 1 cm zapas verdik. Şoň üçin 20 belledik. Açamızda onu 40 bolýar, her tarafından 1 cm dikin bilen 38 bolýar. Bu ýerde bolsa göğüs beýikligini we bil beýikligini ölçeýän. Edil beýle köýneklarda bolşýar, witiçkalýan men ýanynda da owadan oturýar. Bu ýerde bolsa ýanky witiçkan deňinden eňneçeni goltuk proýma aljak edip 2 cm oýup aýyrýan. Şo ýeri halpylap durmadýar owadan oturýar. Açuny bolsa men arkada 8 açdym, 1 cm zapas bilen arka tikin üçin aşağı bolsa 3 cm düşdüm. Öň tarapda bolsa gapdaly 7 açdym. Aşağı bolsa santimetrimi gytaklap 10 cm edip belledim. Şeýlece tegelecek edip özüňiz owadan jedip çydaýaňyz diýdiler. Göni ýakadakjak bolsaňyz açyp açmak hökmanýarlar. Men kilendimiň öz razmerine görä maňa göğüs giňligi 10 cm gerek boldy. Berde etegini bolsa öz matamyň berşine görä giňligini polnusty göýberdim. Bir ýerde 10 cm göğüsüniň giňligini ölçeýän. Aslında ýanyda etegi 23-25 cm bolsa da bolýar. Ýöne men matam bol bolan üçin men şeýlece edip öz giňligini tutuşlugyna göýberdim. Bu ýerde ünsvermeli ýeri gyýlar görkezýän ýerim. Goltuğunun aşağı köp köýneklerden ýany köýneklarda sallanýar. Şol sallanmazlyk üçin men şeýlece 2,5 cm witiçka aljak edip oýup aýyrýan, owadan oturýar, goltuğa girip çykdyrýar. Bu ýerde bolsa ýeňini biçik görkezýän 2 gat matamyzy şeýlece edip 4-e epleýär we ýeňiniň uzunlygyny alýar. Kilendiňiziň ýeňi nähilek bolsa, şoňa görä ýeňiniň uzunlygyny belleýär. Men kilendimiň boyu 60 cm ýeňiniň boyu. Goltuk giňli bolsa 24 cm maňa ýetýär. Bu ýerde bolsa ýanky 2,5 cm belleýän 24-iň deňine goltuk aşagdaky dikin ýerinden. Bu ýerde bolsa ýeňiniň agzyny 23 cm edip belleýän. Ýeňiniň agzyny kilýoş bolmagyny setkilendim we şeýlece edip aýlawul jedip owadan jedip çydaýaňyz. Berde bolsa ýeňiniň aşagyny şeýle ýeňiniň agzyndan 1 cm 1,5 cm aýyrýanyňyzlar ýeňiniň aşag tikini sallanmaz.